Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Hoş geldiniz efirimize. Efire gatnaşan vatandaşlar size de salamu alaikum. Vatandaşlar yadınızda olsa 2001 yılın 12 sentyabrında ruhnama çaptan çıktı. Halka hödürlendi. Owa. Düşe umuman bugünkü temamızın esası maksadı ruhnama vardı. Yadınızda olsa şu ruhnama halkın beynisine şeyle bir singdirildi. Şu bütün ömür adamzat utaryança yani adamzat tarihi utaryança o şu ruhnama bilen kalırız diyen düşüncede oldu adamlar. Şu mekteplerde mukaddes ruhnama deyip predmetnemesine koştular. Egzaminler hökmanı suratda o ruhnamadan hökmanı suratda şu beylek predmetten tavşırmasa da şu ruhnama katı üns veriliyeti. Institut olsun, üniversitet olsun ruhnamadan egzamin tavşırmalı. Hatta misal üçün matematik, fizmata tavşıryan olsa şu ruhnama bilen hiç ili bağlanışı yok. Böyle bir tarih olsa birazrak bağlanışık var desek. Fizika, matematika hiç ile bağlanışı olmasa da esası atsenka ruhnamadan tavşırılan egzamine seyrediliyor. Her bir edara kârhanada o SSR dövrü Leninski komuta deyilişyalı o ruhnama otoklar döredildi. Häzirki gün bar olsa da şol ruhnama kim öýünde saklanıp galan olsa edara kärhanalarynda diňe makalatura diýip bilýäs. Diňe kagys. O bir wagtlar o Allah gursoguna goýan Edil Gurhan bilen deň okamal hatda aýdymlar düzüldi. Yaşa yaşa serdarym sag bolatan ruhnamaňy Gurhan bilen deň okarys diýip hatda o aýdymlar aýdyldy. Bugünkü gün makalatura döndü. Edil şonuň ýaly häzir şu gije gündizgem döwlet baş tutany bolup birnäçe ýyllap oturan ýagny eks-prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň birnäçe kitaplary bar. Çay ilhamdır we melhemdir diýip. Indi sonra ýüze çykýar. Kim garanti berip biljek şu Edil ruhnamanyň ykwaly bilen şu kitaplaryň ykwaly deň gelmejegine. Ruhnama aýdyşmaýaly o makalatura bolup kaldy. Wagtyň geçmegi bilen elbetde o kitaplara o makalatura bolar. Ondan başga Türkmenistanyň şo döwürki prezidenti Sapar Murat Niýazow o büdjetden aýlyk almasyna seretmezden, alýanlygyna seretmezden 2001-nji ýylda 50 000 manat nırh goýuldy şol kitaba. Her bir okuwçyda, her bir döwlet işgärinde, her bir talipde şol kitap mecbur bolaýmaly. Hatda rektorlar ýokary okuw jaýlarynyň gapysynda durup, ruhnamaň bar bolsa girýän, ruhnamaň ýok bolsa girýän. Indi bir iň esasy belirlejek zat. Vatandaşlar bir gen galdyrjam bolmagy mümkin, gülkünç bolmagy da mümkin. O tez-tezden amnistiýa edilýär, ýagny azatlyga çykarylýar, türmedäki tutsaklar o bir ele Gurhana goýulýar. Beýlekele elbetde ruhnama. Ruhnamadan kasam içe o gaýdyp jenaýatymy näme gaýtalyjaklar, o günämi bagyşlandy. O azatlyga çykarylýar. Indi Gurhan bilen deň bolar ýaly. Häme şonuň awtory peýgamberme. Misal üçin şoň ýaly sonra ýüze çykýar. Halka şoň ýaly bunu şeýne berildi, o şu mukaddes diýilse sen şonu mukaddes diýip kabul edäýmeli. Halk logika analiz ýöretmeli däl. Durhany onuň içinde Kakasynyň urşa gidişi barada da ýazykly beýle döwletlerde öğredilen o türkmen eýle bolmaly, beýle bolmaly. Hatda humor şeklinde kritika edenler hem internet saytlarda bar şo nemeler girseňiz tapyp bilersiňiz. Kritika edenler hem boldy. Ruhnamada diye yazılan diye dünýäde ilkinji bolup, tarihde ilkinji bolup arawanyň tigirine hat ýazywy, metal eretmegi diye türkmenler oýlap tapan diýip ýazyp ruhnama kitabynda ýazýar. Beýleki milletler diye davalaşıp oturmadı diye sebäbi diye türkmenler arawanyň tigirine hat ýazywy, metal eretmegi oýlap tapan wagty beýleki milletler kosmosy uçup ýördi diye. Şonuň içinde davalaşyp oturmadylar diýip ýaly bir satirik görnüşinde kritika edenler hem boldy. Wikipediýa girip seretseňiz şu ruhnamadaky ýazylan nemeler haýsy bir akademiýiň, haýsy professorlaryň hatda abzats nemeleri alynan diye kontekstler. Soňam halk arasynda görüňe göre şu bir eşitdim her diye Türkmenistanyň diye belli şo döwürki ýazyjylary ana Atamrat Atabayev diye Atatajanov ýene şoň ýaly näme familiýalar umuman her kim diye öz ýazan zadyny diye listini goparyp alsa ruhnamadan diye. Ruhnamada 6-7 sahypa diye list balar diye Niýazowyň özüne değişledi. O şoň ýaly nämeler hem boldy. Indi watandaşlarymyzdan pikirini dinläliň şu ruhnama bugünkü günde ine meniň garaýşymda hatda bir gizlin zat däl. Bir çağadan köpeltmek tabliçasyny sorap ýa bir nämeden de
ruhnama döwrüniň nesli de mundan näme garaşjak diýip halkyň arasynda eýem şu ruhnama sözü bir aforizma döndü. Ruhnama döwrüniň neslinden näme garaşjak diýip. O watandaşlar sizde nähili pikirleriniz bar? Assalamu alaikum vatandaşlar. Sözlerinize çok sağ olun. Ama ruhnama çıkıştığının azıcık internette ruhnama hakkında adını opak gördüm de o şu içinde yazılan zatlar misal için yer şarmı, tegeleklerle yer şarmı, tekir, o niyazıp ol bir peygamberin reinkarnasyonu zaten bir absürt görünüşte. Onun için ruhnama benim fikrimse, benim şahsi fikrimse ruhnama dinge bir niyazıvın öz şahsi kultunu dikkatme için bir rol, başka hissetler. Ondan in de yangi Türkmenistan'a şu orta mekte okuyan vaktimiz 2010-2007 yıllarda niyaz ölünden son şu vaktlarım şu orta mektepte her 6-njy şu ruhnama hakkında okulyadı, molumlar ruhnama hakkında soru veriyordular, radettiler, şoň üçin bir inansak da ruhnama bir Türkmen cemiyetine ulu erwet täsir eden bir faktor bolupdur. Ve men fikrimçe şu daşarut oturup mümkünçülük baka biz şoňa garşy görüşmeli. Biz nädip görüşmeli. Men fikrimçe biz ilki bir özümizde näme bir okap bilim almaly, bir öwrenmeli, nädip görüşmeli, öz haklyk, hak hukuklarymyzy bilmeli, öz bir görüş ýollaryny bilmeli. Öwrenimizden soň şu öz bilen zatlarymyz hakynda YouTube'larda, TikTok'larda çykyş edip beleklerle paýlaşmaly. Belekleri şu bir öz jemgyýet programmalarymyza ve hareketlerimize koşulmaya çağırmalı. Ama şu benim gittikçe fikrim şulardan var. Sözlerin için çok sağ olun. Şunyalı bir faktor epizod yadıma düştü. Bir televizorda seyredi otur. Rupçakdaki esası glavny Türkmenistan'ın glavny meçidini görkez oturlar. Televizorda indi şu neme binalarda ruhnamadan statalar yazılan. Ruhdan döreyendir. Yani bu Niyazov'un sözleri. Ruhdan döreyen olsa indi logika ýöretsek, men bir kemsitjek däl ýa bir üstünden güljek däl. Indi bir logika ýöretsek, şuň ýaly bir netije geldi. Bir adam döremek üçin o iki adam ýagny jinsy gatnaşyk etmeli. Aýal bilen erkek adam jinsy gatnaşyk netijesinde çağda bolup bilýär. Ruhdan döreyen olsa näme ruhlaram jinsy gatnaşyk etdiýärmi diýen soragy mende peýda boldy watandaşlar. Bu eýem düýüne seredilende ruhdan döreyen olsa diýmek ruhlaram jinsy gatnaşyk etdiýärmi? Saparmurat ýazyp diýen soragy öňüne goýaýmaly da mysal üçin bir hakykatdan Mahtumgulyň aýtýaly şuňal bir absurd tekstler gawat gelýärdi. Näme halka şu döwürler näme galdy? Kim näme ýazsa, o näme diýse alkyşlap çepek çalyp näme de oturmaly. Şoňal döwüre gawat geldik. Ondan başga da ýene bir aýtjak zadym. Aýdy bir prestuplenýanyň diýip planyny çizýarlar diýe. İçinde de bir gorkakragy ýa bir ýüregi arasarak biri diýe. Ay birden diye tutulsak ne ederiz diye soraymış da tutulsak ne ederiz? Basarlara türme diye ay basanda ne mi diye 2-3 aydan diye ruhnamadan kasam ettiğin de yine çıkıp diye yine yolun devam edeveriyen hem problem ede otursun deyip hem şunyalı bir halkın arasında aydışmayalı yankı aforizmlerim de öyle. Yani şu ruhnamadan kasam etmek hem bir gülkünçlüğünü halk şunyalı bir sutka yumurların üstülenip burun edip aytıyattılar. Men pikrim boýunça bilen diktatorlar ýani doğru aýtdy. Lichnesini kaldırmak üçin ýokman bir zat döretmeli. Niyazow'un ha şu esasy ruhnamada özü barada iz galdyrjak bolup, Türkmeniň hakykat lideri hökümine iz galdyrjak bolup edýänmi dörejen kitap. O dörejen diýsegem doluny öz dörejen ok, ony tarihçilerim öz goşundan goşdy. Niyazow öz goşundan goşdy esasy ýa-ni özüne degişlerine. Ýöne men aýtjak bolýanym umum şu diktatorlar ýa-ni Hitler'iň Mein Kampf diýip dörejen kitaby ýa Niyazow'un ruhnama ondan öňkü Sowet döwrüne alyp görsek Leniniň dörejen bir topar ýa-ni kitaplar bar. Tom bolup ýadyma düşýärmi. Staliniň hem şolary. Ýöne ha ileki döwletler alyp görsek sivilizasyony döwletler diýilýär, Ýewropa var, Amerika var, şolary başga döwlet. Aziýada da var. Meňe ýadyma düşenok şolary döredilýän özüm esasy özü var diýýärler bolup döredilýän kitap. Peýdaly zatlara mar. Ýa-ni aýdyp geçen nememde var, meselim Lenin, Stalin diýen
Şu yerde de hakikaten edadım yankı Stalin'in nimeti var. Nasyonalny vapros. Hakikaten Sovet döwründe köp nasyonalny yurtda döwlet onu agzybir saklamak ular ýa ul döwletde ulu mesele. Şonu hakikaten şonu bilip şu meseleleri ünsüripdir. Ýöne ýa-da ýa-da ruhnama hakikaten dogry. Atabra sen aýdyp geçdiň, ha, Niýazowyň döwri geçdi, ruhnamyda makulatura bolsa. Berdimuhammedow ondan geçirdi. Gurbanuly Berdimuhammedow. Serdar Waradaýyn taýkyrdy. Ýa-ni bir kitap ýöretdi. Tek soňam bor muhadiýandan hakykatyn ýetinden ýetmeli ahire. Gurbanulyň ýazan kitaplary, bu topar kitap. Men kirim boýunça onça kitaby ýazjak bolsaň, sen şu kitap ýazmadan başga zata hiç bir zata eliň degmeli. Sen bir döwletiň başynda oturýarsyň, döwletiň problemlary ammasy sen başga zata eliň hem degmeli. Hakykatdan hem sen şu döwletiň alazatyny etýän bolsaň, halkyň alazatyny etýän bolsaň, şu zatlar bilen meşgul bolsaň, sen başga zata eliň degmäne wagtynam bolmaly. Ýöne görýäňizmi? Ýöne ýyly kitap çykypdy. Demek esasy mesele, esasy ýanky bar köýni pikirini şu kitaplara sürüp alanda toň alazatyna medeno, pikirine medeno, şonu seçe öýlenmeli. Şoň üçin bu döwrüm geçer, belki biz görmez, ýöne nesilimiz görür. Bulan bu döwrden kitaplary bir topary, ýa-ni makulatur bolýar. Ondan Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwrden kitaplary ýanky doğru hemmesini öýdi ýa-da mene kirejem. Özüm hakykat mukadiýa. Näme üçin diýsem, o meselelerden biljek bolsaň, düşünjek bolsaň, o bir sen şoň spesialist bolmaly. O hemme zatdan sen spesialist bolmaýan ýa ony hakykatdan hem sen şonu öwrenjek bolsaň şo meseleleri. Sen näçe günläp tarihi internetde şu mesele barada näme bardygyny baryny okap ýönap bundan bir netije gelmeli. Ýanky men aýtşym ýaly sen ony hakykatdan özüň ýazyp çykarýan bolsaň, sen başga zada eliň degmeli. 24 sagatyň saňa ýetmeýär. Şoň üçin bu zatlar diňe şu özüni hakykatdan hem kultleşisini as ýokary derejege galdyrmak üçin, özüni dünýäde bir tanatmak üçin men şuňa akylly adam, şurary aldatlar bilýän, döretýän, ýa-da edilýän hereketler. Ýöne ýaňy aýdyp geçdim, bu döwür geçer, bu zatlaryň hemmeti makulatura bolýar. Dogry zor bilen satynanlar ýalar. Ýögsem hakykatdan hem şu zor bilen alýar, mesela şu kitaplar mahala makulatura ýaly bolýar. Agynlarda, skratlarda. Ýöne hukmany barda şonu satyn almaly. Okuwçy bolsaň, işgär bolsaň, student bol, tapawdy ýok, pensioner bolay, sen ýöne hukman şonu satyn. Şeýdip boş ýerde özlerini awray gazanjak bolup edilýän. Ne men aýtjak bolýanmam şu Gelmezler oturmayın dinlendiğiniz için. Men şu üçünyalı bir video materiala gawadım. Men gawada beletlik yok. Ýöne Aşgabat'ın içinde men şu televizorda gördüm. Şu nemeler yazılıyor, şu tekstler, nemeler, sesli neme ediliyor. Şonu kuran stроительный kompaniya, ýagny guruluş kompaniýasynyň şu glawny generalny direktori men diýe ömrümde diýe, uňal diýe samsyk diýe neme diýe zakaz berilen diýe, neme diýe birinji zakabat gelip durşum diýe da. Bir manysyz proýekt diýe neme edilenlerin diýe men birinji eza görüp durşum diýip şu bir internetde gawat geldim. Салам. Я помню, когда это Рухнама писали, я даже ждал эту книгу, честно скажу, да. Но я помню, что ее не Ниязов писал. Каждый раз на конференции выходил один человек и отчитывался перед ним, на каком этапе написания этой книги. Сейчас не помню его имя и фамилию, но я в интернете полазил, официальная версия пишет. Согласно официальной версии, автором Рухнамы является бывший президент Туркменистана. Альтернативная версия. Существует утверждение о том, что текст был написан группой авторов, в которую входили литераторы, философы и историки. Что я хочу сказать? Они не пишут, а присваивают себе чужой труд, эти люди, да? Например, ладно, Ниязов, да, вот одну книгу, если скажем, написал. Бердымухамедов каждый год почти книгу вытаскивает, если не две.
Мне кажется, он даже не успевает читать те книги, которые сам написал. И вот у меня вопрос, да, вот на самом деле Нурмухамед правильно затронул, да, эту тему. Человек управляет государством, на нем ответственность за благополучие государства, да, страны, своих граждан, а они занимаются вот такими вещами, да. Хотел сказать глупостями, ну ладно, скажу вещами. Этим ли должен заниматься президент? Если на самом деле хочет писать книги, пусть по истечению своего срока, президентского срока, выходит на пенсию и пишет книги. Но нет, они держатся за президентский пост и в то же время хотят показать, вот они такие умные, каждый год книги пишут. Лучше бы показали результаты в управлении государством. Вот тогда был бы почет. Они печатали бы книги, да, не своими руками и приписывая себе этот труд. То, что я хотел на этот момент сказать. Indi şu Ruhnama kitabının käbir nemelerini alsak, içinde yazılan faktlara seyretsek, Türkmenler diye 70'den gowrak o döwlet döreden diýer. O ýagny men käbir o garşy çykmam durjak däl mümkin döreden dirämýene käbir faktlar meniň bilişime göre iskajatsa edilýär. Iň bärkisi Nedirşa, Eýran şahsy bolan o Türkmenleriň Awşar taýpasyndan, o Awşar türkmenlerinden o Eýranda şah bolan Tahmasp biriň ýagny gyzyna öýlenip şo taxta eýelep nämetdi dogry biografiýasyna şonuň ýazykly. Ýöne faktlygyna galýa. Diňe şo Kerki galasyny basyp alanda hatda şo 3 tarapdan atak edilýär. Özü, agasynyň ogly Rıza oğlu, ýene näme oğlu, Nedirşanyň özü şo 3'si bolup nämetdi. Türkmenler 70'den gowrak döwlet döretdi diýmek bir owadan sözler. Emma Türkmeni gyrşy barady, näme şo ruhnamada aýdylmandyr. Bu bir o Ağa Muhammed Gajary diýip o Mahtumul döwürlerinde o Eýranda biri şah bolan Gajarlarym türkmenlerdir. O ýomutlara ýakyn ýene näme zat diýip. O dagy has rehimsiz. O türkmenlere salgyt salyp nämetdi türkmenleri gyrgyp. O bir tarapdan döwlet döretdi diýse dogry, döreden osu döredendir. Emma şol bir wagtyň özünde şo minusdan bellep geçäýmeli beli geçilenek. Indi meniň özüm bilişim boýunça şo Çingiz Hanyň ýörüşinden soň Harizm şahlar çympitrap bolandan soň Türkmenistanyň çäginde bir bitewi bir döwlet bolmadyk. O Eýrana ýakynlar Eýrana salgyp dölen, o Buhara emirligine değişli olan hususan da Lewap vilayatynyň çägi Buhara emiriniň garamagynda bolan Daş Oğuz tarap Xiva hanlygynyň o garamagynda bolan ýagny daň töläpdirler, paç töläpdirler. Emma ruhnama seretýäs o Türkneme döwlet gurmaly bolsa diýip türkmenden soramaly boldy diýip türkmen şo derejä bardy diýip o şoňal sözler bar. Realny taryha seretsek, Çingiz Hanyň görüşinden soň 1924-nji ýyla çelle Türkmenistan diýen ýagny şo Türkmenistanyň çäginde döwlet bolmady. Bölek territoriýalar başga döwletlere değişli bolup o analog төлenen. На мой взгляд, Нама – это книга абсурдов. Почему? В ней содержатся, такие недостоверные вещи или, скажем так, сказочные вещи, которые просто нормального человека может шокировать. Это с одной стороны. С другой стороны, идеология Ниязова возвела эту книгу, приравняла ее к Корану. Было даже такое поверье, что если 3 раза почитать Рухнаму, значит, попадешь в рай. Даже такое поверье. Так сказать, не... Я извиняюсь, это, наверное, Онжук Мусаев придумал. Да, и это все пропагандировалось через радио, через телевидение, через газеты. Это факт, это было. Другой факт, вот то, что ниязовское сумасшествие, оно, как бы говоря, было не только внутри Туркменистана. Это сумасшествие вдруг перекинулось и на запад, и на восток, и на север, и куда только это сумасшествие не доходило. Дело в том, что, почему я говорю сумасшествие, в том, что различные дельцы, другого слова нету, которые намеревались на этой книге что-то заработать, начали переводить этот абсурд на свои языки. Рухнаму перевели и на английский, и на немецкий, и на французский, и на японский. На какие только языки ее не переводили. Это тоже, как бы говоря, вот этот абсурд доходил до таких размеров. Еще одну вещь
можно отметить, Рухнама даже побывала и в космосе. Об этом тоже не следует забывать, поэтому настолько ее возвеличили. Вокруг этой книжонки столько было абсурда, что ну, просто не поддается перечислениям. Ну, а самое главное, эта книга нанесла колоссальный вред образовательной системе Туркменистана. Вот это самый главный итог вот этой книги. То, что образование в Туркменистане, мало того, с 1995 года была принята новая система образования, когда 9 классов, когда в ВУЗе 3 года, плюс еще прибавилась вот эта книга Рухнама, которая просто на нет свела всю образовательную систему Туркменистана. И вот нынешнее поколение молодежи, уровень их образования, уровень их знаний, уровень их мышления оставляет желать лучшего. Вот это я хотел сказать. Спасибо. Anadolu'da hakikaten hem kosmosa hem uçuruldu şu neme kosmosa yük uçurmağın şu her bir grama göre diye yani toplu ve yanlış gerek diye de şu takminen bir 2 kilo töverek şu ruhnamanın nemesi neçe diye rasход nemedildi yani tölendi diye yerden töleniyor o halkın pulundan yani devletin pulundan şu neme töleniyor. Doğru verilip geçtiniz. Bilimsizlik meselesinde ruhnamanın rolu katı ulu. Yani esası predmetler ayrılıp ne İngiliz dili aydım zahmet ayrıldı o ruhnama sokuldu yani dil bilmek yani bir okuyucunun sunuatı ya da bir zahmete şu nemet yalı üns vermez yalı o ruhnama bilen şunu zaminat ettiler elbette ruhnama dövrünün pokoleniyası da bular deyip aydılmağı şu aforizm şu yerden o yüze çıktı deysek yanlışmarız. Я даже могу сказать, что некоторые ученики или студенты приходили на экзамен по физике, по химии или математике, говорили преподавателям или учителям, а можно я Рухнаму расскажу? Преподаватели и учителя соглашались, вместо профилирующего предмета слушали вот эту сказку и ставили хорошие оценки. И не могли не ставить, ведь любой студент или ученик мог пожаловаться на этого учителя или преподавателя, вот он не уважил меня, не уважил книгу нашего вождя, и итоги были бы для этих учителей или преподавателей плачевными. Да, вот я тоже хотел затронуть тему, то, что во многих случаях даже не приходилось учить свой предмет, достаточно было знать Рухнаму. Представляете, да, вот даже в медицинских институтах или же там технических институтах большее внимание уделялось именно Рухнама. Также в школах. И получается, что наши дети, они получали знания в иллюзорном мире, то есть они не получали предметные знания. Их кормили информацией, вот так называемой, да, иллюзией. Мы получили несколько поколений вот таких недостаточно образованных, да, ну, молодых людей, да. Они сами тоже это сейчас признают. То есть они признают, что они поколение Рухнама. Вот я с ними разговариваю, они это признают. Дело в том, что именно им вдалбливалась эта книга в тот период, когда у ребенка восприятие без критики. То есть то, чему его учат, он это принимает от своего авторитета. В данном случае это учитель и родители. От тех людей, которых авторитет он признает. И получается, что он без всякой критики принимал эти знания, полагая, что это на самом деле очень важно. И в результате мы получили, опять же, поколение недостаточно образованных людей. Спасибо. Şu ruhnama diyen sözüm, yani şu ruh diyen sözüm bir manysını bir seljerme geçsek, bu benim öz analizim. Umuman şu çağa vaxtlarım, şunal bir situasiya gavat geldim, bir adam yoğalıyor şu öyündeki ayna televizorun üstüne mata bilen örtüyorlar. Yani aynanın yüzüne yapıyorlar mata bilen. Soradım, ay çağalık, bilesi gelçilik, kızıklı, ne için şeyle ediliyor deyip son. Her cuma günü diye merhumlar diye yani ruhları aylanıyor. Ruhları aylananda her hil sıfatta geliyor diye. Pişik sıfatında et o adam sıfatında ot ol gelip biliyor şu aynada özünü görende diye korkmalı değil diye de şunun için görmeli değil diye. Görmeni kovan. Şu televizor ayna zatlar yapılıyor yani şu
her cuma günü aýlanýan zada, ýagny ruh diýilýär. Şo ruha aýlanýar diýip. Indi kitabyň adam ruhnama. Indi bul meniň öz analizim. Ruh bolanda watandaşlar mysal üçin ene elimde ruçka. Elimde ruçka, şu ruçkany bul elimden bul elime geçirip bilýän. Ruh şonu edip bilmeýär. Hiç zada, ýagny prikosnoweniyasy o nemesi ýok. Fiziski hiç bir neme edip bilmeýär. Bir zady bir ýerden alyp başga ýere goýup bilmeýär. Başga bir hereket edip bilmeýär. Diňe barmy bar aýlanyp ýörüm, içimizde aýlanyp ýör. Ýagny halkyňam edil şonuň ýaly ýagdaýda bolmagy amatly bolar ýaly. Ruslarda bir söz var. Как корабль назовешь, так и поплывет diye. Şu ruhnama kitabam, ýagny okusunlar, ruh ýaly bolsunlar. Barmy bar o gezip ýörler mi san? Barmy bar o edil şonuň ýaly bolsun diýip bir ýörite şonuň ýaly at berildimi diýen pikir meniň kellemde dörýär. Şu yerde bir zat asıl bellemeli, şol Türkmenistan garaşsyzlygyny şol Niýazow ýurt başyna ilkinji prezident olup gelende, onuň ruhnamadan ozal, onuň özü hakynda bir çykan aksaçly periştem diýip bir makalasy çykdy. Ondan soň goşgusy çykdy. Ondan soň bu 2001-nji ýylda onuň ruhnamasy çykdy. Indi bu ruhnama onuň ozalky aksaçly periştem, goşgusy, makalalary. Indi bularyň ählisi hemmemiz pikir edýäs, Niýazowyň öz ýazandyr diýip pikir edýäs, emma gynansak da bul Niýazowyň öz elinden ýazylan zat däl. O edil şol döwürde Türkmenistanyň şol ýazgyjylar arkalaşyk guramasynyň öz nämeleri bardy, öz işgärleri şolar şol döwürde şonu makavatlandyrmak üçin şolar ýaly şol Niýazow barada bütün dünýä belli etjek olup onu ýanky aýdyşyňyz ýaly onuň adyndan ähli kitaplar çap etdiler. Şol bir sanda şol ruhnamadan ozal anha şol aksaçly periştem diýen makalasyny çykardylar. Ondan soň goşgusy çykdy. Onu goşgusyny ondan soň aýdym edip aýtdylar. O Medeniyet Ministrliginiň işgärler tarapyndan hemme kim bilýär. Her näçe gynansak da şol zatlar halkyň aňynda, biliminde, düşünjesinde galdymy diýsek galmady. Ol halka diňe zor bilen, ýani gorku bilen, baskı bilen halkyň aňyna, beýnine sığdırjak boldular. Ýöne halk onu kabul etmeýär. Ýöne eden iş näme boldy? Şol ruhnama kitabyny çykarsa da şol ruhnama kitaby çykaran döwründe hem halkyň şol döwürdäki näle diýsem mene bilim ministrliklerine değişti olan mekteplerde, çağlar bagynda veya döwletiň beýleki hususy ýa-da döwlet edaralarynda halkyň döwlet işgärlerine şol kitaplar zor bilen satyldy, zor bilen okadyldy. Ýa-ni şol aýdyşyň ýaly ýörekde ruhnama otaglar döredildi. Indi şol otaglara ýörekde halkyň öz istegi bilen baryp girip şol kitaby öz istegi bilen alyp okan barmy diýseň, elbetde bul ýok. Bul apaçyk, her kim bilýär muny. Muny apaçyk aýtmamyz gerek. Muny halkda bu kitaplara olan istek bolmady. Näme üçin diýende biz ozal Soýuz döwründe ýörekde şol kolhozlaryň özlerinde, etrap merkezlerinde, şäher merkezlerinde kitapxanalar bardy da, şo taýlara kitap alma var, ýani halk ýaşaýjylar ýa okuýjylar her nämenin özüniň istegine göre, öz nämesine göre şolary kitap alyp okuýarlardy da. Emma soňky döwürlerde şol Niýazowyň ruhnama çykaran döwründen başlap oňa değişti olan kitaplarda bolan istekler halkda artdymy diýseňiz, artmady. Hiç hili. Halk onu alyp okanamy, okajagam bolan ýok. Okasam gelen ýok. Dogrusyny aýtsam. Ýöne şonda da häzir iň esasy bellemeli zatymyz şol döwürde ruhnama döwründen, ýani siziň aýdyşyňyz ýaly bellek geçişiňiz ýaly ruhnama döwrüniň nesli bolar ýaly nesli bolup kaldylar da. Bu neslin nähili bolany, nä derece gelenligi hem bütün dünýäniň öňünde aýan olduk biz, ýani Türkmenistan. Indi şol döwrüň diktator rejimini özüniň maşgala hususy biznesini yaradan ýaly edip, ýani döreden ýaly edip şol döwrüň nämesini Niýazow öz hususy nämesine iş 1-2 manat kazanmak üçin özüniň töweregindäki el galam tutup galamyny kireyine veren ýazyjylary öz bähbidine işletdi. Elbetde olar onuň bähbidine işlemek üçin bir näçe döwletiň büdjetinden öz hasany bir näçe pul susan bolsalar, ýani alan bolsalar, olar da edil şo pulun 2-3 katyny halka zor bilen, ýani satylyp, zor bilen aldyrtyrylyp, zor bilen okadylmak üçin näme edilen kitaplary elbetde ondan gelen girdejini hem Niýazowyň iş şotuna, ýani hasabyna goýuberdiler. Bu da belli zat. Ýöne ondan soňky bolan prezident ýene häzir şol Berdimuhammedow, ozalky Gurbanguly Berdimuhammedow hem edil şolar ýaly şondan galan döwürü, edil şondan galan sistemany ýöretjek bolup bulam aýa galdygyna öňüne gelen näme boýunça kitap barny ýazyp çykdy.
Indi bu yazılan kitaplar okalı halk tarafından hazır okalar mı ya okalıp durun mu diyerseniz elbette okalıp duran ama okalmayalım. Sen hemşin ende edilgen belli işiniz alı makulatura ne eli gidiyen olsa bu kitaplar gidiyor çöpe. Yani halkta istek yok. Ha halka şu ne diyorlar diniz? Halka zorlan okasa da okamasa da halka zorlan bunu zorlap sat diyorlar. O eğer sen devletin bir edarasında işleyen olsan sen şu kitap alaymalı. Eğer sen bir devletin belli bir nämesinde çağın okuyan olsa ya senin mektepte ya bilim okuman yukarı kujaylarına okuwa girmekçi olsa da şu taýda studentlere çelini şu kitabı okutmak için alýarlar. Ýöne zorlanıp satýarlar, şollara da sattırýarlar. Yani bu näme diýmek? Halkın korku bilen halka bunu okutmak, zor bilen halka bunu satmak. Yani näme diýen? Halkın beynine zor bilen bunu koyup dine beyni der hatta gursağına çelini akşam yatanda gursağına alıp yatar ýal derejeye getirdiler. Niyaz bunam şol döwürde yazan kitapları şeyler edildi halka ene hazırkinin hem şol Gurbanguly Berdimuhammedow hem şol yazan kitaplar şey edildi. Indi doğru hazırki prezident Serdar Berdimuhammedow eger men öz pikirim boýunça seredip dursam atasy ýaly kämbir beýle bir meşhurluklara kana göz goýan ok. Men öz pikirimçe de goýmasynam da şu goýmasam gerekden. O koymasını da men istemok. Has taqiq aydanımda men şonu islemok. Şonun edil şu atasy ýaly bolmasını. O ýöne beýleki bir tarapdan teredenimizde ýa-ni özleriňizden bellediniz ýa-ni hatda şol Niyaz öz döwründe şol ruhnama kitabı kosmosa goýberdiňiz. Elbetde goýberdi. Diňe ki ruhnama del onun ýanynda Türkmeniň baýragyny da o ikisini bile onu da finansiýe edip ona himayet eden firma da şu Türkiýanyň Çalık Holding firmasının başlığı şu Ozal'dan ve şu Türkmenistan'ın kanunu sorup içip duran Ahmet Çalık. Çalık Holding firmanın evet Ahmet Çalık şona başlık edip şu kitabı aya koyvermeni emetti. Indi bütün dünya şu taýda göz öňüne getirin. Bütün dünya aya yani profesyonel nemeleri koyvererler de şeyle tecrübeli adamlar koyvererler de açış etsin. Ilım barlıq geçirsin. Bir dünyanın nemesini ayan içinde näme barlygynda her bir döwletiň öz alımlarda ama bizinkiler gynansak da edil şol döwürde näme etdiler o taýa ýanky şol ruhnama kitap bilen el ýalyjyk baýdagymyzy goýberdiler. Senin ruhnama kitabyny o ýerde kim okajak? Nire goýup gaýtdy? Aýyň haýsy ýerine goýdy? Baýdagy nire dikdiňiz? O kim senin gördü senin baýdagyny? Kim okawatdyr? Näme edip otyr? O zatlar düşünen oklar. Ol diňe ýanky şol edilen işden ýanky döwletiň ýa büdjetinden ýa bir finansiýe edilen kampanya tarapyndan Niyazowyň hasabyna pul aktarmak, hasabyna pul goýbermek ýaly oýunlar oýnadylar. Bu näme diýmek? Ýanky hususy maşgala biznesi diýmek. Bu taýda halkyň ýaş neslin geljeki ýaş neslin behbidine bir iş boldumy diýerseňiz bolanok bolmady da. Şonsuz hem Türkmen halkynyň asly taryhyny şol döwürde ýaşan türkmenleriň agızdan agyza geçip kulaktan kulağa duýarlaryny halkyň özü aýdýar. Ol ruhnamada Türkmen halk eýle bolupdyr, beýle bolupmuş. Ýani häzirkiniň yazan kitabynda arkadagy Serdaryň döwründe zamanında ýaşap bilen neslin onun döwründe de yazılan kitaplarda men Türkmen barada bir tarih yazılmış diýse men ona hiç hili inanjagam da inanmaýanym. Inanmaga da hiç hili mende umyt ýogum. Ene meniň aýtjaklarim şul häzirlikçe. Türkmenistanyň öňkü prezidenti ýani ruh bolup ýöräberiň bar bolsaňyz bolýar. Diýen manada kitap yazan bolsa, soňky prezident näme diýip ýazdy? Çay ılhymdyr we melhemdir. Çay içip oturuň, çörek soramaň, çay bilen günüňizi görüň. Çay bolsa bolýar size diýen manyny çykardym men watandaşlar mümkin alalaşarsyňız. Mümkin ýok. Çaydan başga zat soramaň, çöregem soramaň, nakarym soramaň diýen manada çay hakda kitap ýazylýar. Näme bu kitap yazmak diktator ýurtlarynyň hökümetlerine modama, ýöreligeme, däpde surma öz pikirlerinizi kommentariýada ýazarsyňız. Ben ýalňyşmasam düýbüni goýjy, ýa-ni ýaşullar belläp geçdi. Hitler Mein Kampf kitabyny ýazýar. Ondan soň başga da köp nämeler, hatda ýalňyşmasam 90-njy ýyllarda, 91-nji ýyllarda Yeltsin hem kitap yazan olmaly, prezidentski marafon diýip. Brejnev hem yazan olmaly, ýaşullar mümkin ýalňyş aýdaryn adyna Malaya zemля diýipmi, ýa Большая земля diýipmi? Малая земля, Целина, Возрождение. 3 kitap yazdı Brejnev. Her bir rабочий nämeniň stolunda bolmaly şu Malaya zemля kitap diýip şolum talap eden eken bir wagtlar.
umuman aýdylanda diýmek bu Türkmenistanyň baş tutanlary hem şol ýörelgeleri gyşarnyksız ýerine ýetirip gelen diýip netijeni çykaryp bilersiz. Meştayda bir zady goşup geçen bellap 97-nji mi 98-nji ýylda Aşgabat'a gidenimde şo taýda bir ýaş döwlet edarasynda işleýän bir ýaşlar bilen maslahatlaşanymyzda ýazyp şol döwürlerde ozal Türkmenistanyň belli tarih yazıcıları var eken olar kän halamayan eken onu özü apaçyk aýdypdyr ortalykda da ýöne öz arasynda oturanda öz dilinden kaçırıptır. Son şol döwürlerde şol Türkmenistanyň hemmeňiziň ýadyňyzda düşen olsa Türkmenistanyň Altygarly adyndaky Türkmen film kino studiýasy bardy. Şonu birinji teklifinde Türkmen film kino studiýa teklif etjek olup birinji şonu şol Türkmen film kino studiýasy adyny goýmak üçin teklif edip durýaryn käbir adamlar hatta şol döwürde şol kino film studiýada işleýänleriň hem käbirleri şoňa garşy çykan soň şu Altygarly adyndaky bolup galybersin. Şu bize yeterli şol Türkmeniň tarihini hemmesini şol özü jemläp görkezýär bizi näme diýse olary giýjen bir wagty diýe ýa-ni soraga çagyryp başlapdyrlar diýe döwlet howpsuzlyk edarasynyň gullukları diýe. Ahyrynda soň şol döwürde käbir şol Türkmen film ýazdyky Türkmen film kinoçysy Ozal Altygarly'di. Şol kino film käbir işgärleri ýurdu terk etmäge mejbur boldular. Bol apaçyk ortada duran. Ine Türkmenistanyň ozalky prezidentiniň Türkmeniň halkyna bolan, Türkmeniň tarihine bolan, Türkmeniň geçmişine bolan hakyky özüniň sylagy, hormaty näle bolupdyr ene şol döwürde bu belli boldy. Ýöne näçindir onuň ruhnama kitaby sondan soň Türkmeniň tarihine girizilip Türkmene tanadyljak boldy. Bu bölün gümürtük sorak bolup ortada kaldy. Ene şu çözülmän kaldy. Şu mesele çözülen bolsady Türkmene aýan bolardy. Ýöne Türkmen halkyna da näme diýseňiz hem şo halkyň özü de edil şo kitaby okumamak üçin, halkda isleg bolman üçin halk şo kitaby alyp okamady. Ýöne zor bilen alyp öýünde taşlarlar boldy. Ene häzir öýünde ýatyr diýe, öýün künjeginde. Şol okan adam ýok şo ruhnaman diýe we häzirki prezidentiň kitabyny diýe. Sen halkda gittikçe şeýle prezidentleriň zor bilen ýa-ni hökümet strukturasynda işleýän adamlaryň zor bilen halka zorluk edip satýan veya zorluk edip okamaga mejbur edip berilýän şeýle kitaplary halk häzir gynansa hem köpsini men eşdi otynda sonra hem görýände şo kitaplary alyp ene iň berkisi aýtmasa aýyp bolsa bile ýere gelen ýerde gidip hajatxanalarda ulanyp ýören ýerlerine aýtdylar. Ene men şunu şu taýda bellek geçeň size. Razo ayağa soňaly hadisalar menem eşitdim. Hatta gördüm diýsem hem ýalňyşmarmyn. Şunun bilen onda efirimizi jemläliň. Söz sözlejek ýok bolsa, umuman watandaşlar bilimli nesil kuwatly watan diýilişi ýaly bilime diňe çay ilhamdyr melhemdir diýen kitapdan ýa ruhnamadan almaly däl. Nauşny işlerden, alımlaryň, professorlaryň ýazan kitaplaryndan okap öwrenip, şondan ýagny hüner öwrenmeli. Bolýa önsürüp seredeniňiz üçin köp sag bolun. Saglypda görüşelim.